Gelýäňmi? Hawa, geldim agam, nirde? Men bagyň aşagynda durun. Haýsy bagyň aşagynda agam, bärde bag kän-ä. Uly bagyň aşagynda. Men seni görýän. Geliber. Hä, boldy, ýöreýän onda. Gördüm. Aý-ow. Gürleşen bolduň da näle? Näme? Sen näme öňki bolşuň bolubersene, aýyrsana muny how. Eý, açgy how. Telewizorda gördüm-laý how. Kinoda gördüm, moda eken. Hä. Äçkiňä kinodan görüpsiň da onda. Hawa. Geliber diýen bolmaň näme? Ony bir özüň bolşuň boluber-de, ýa onam kinodan gördüňmi? Hä, inim, geldiňmi? Aha, salowmalikim aga. Waleýkim essalam. Halal nygmatyň önümi dämi? Hawa, hawa. Al. Ýör. Bäý-bä, başgasyran bolup aldy. Eşidýäňmi agalar? Näme? Puluny kim bermeli? Ber. Baý. Sen o äçkiňi aýyrsana-ow. Başga näme etmeli, özüň ber. Ha, bolýar.